aleyküm mehman tomaşaşlar. Yine bugün emmelerin beğeniyen, şahatlanyan, hayratının bir mübareklenyan bayramlarımızın biri bolup duran Täze bayramı. Sizin oğuzun bayramınızı kutlamak için yürüyüşü alıptan geldik. Şeylelikte Destan videom aldığı yiyikleri bilen birlikte yağlı işlerine çektik. Ekmeğimizi toparmızın adından, yani Destan Video Studiosunun adından yetip gelen Täze bayramı bilen süýsürekden gıdgın näherli gutlaýar. Oy, Täze 2022-nji ýyl her birimizin agzyr maşgalamyzda jan saglyk, gülkü şadlyk toy bayram getirsin. Nesip bolsa Täze ýylda ululu täzelikleri Destan Show, Destan Video YouTube kanalımıza size getirer. Şonuň üçin Täze ýylda YouTube kanalımıza alda bolun we bilen Täze ýyldaky täzeliklerinde tomaşa edin. Oy 2022-nji ýylyň arzuwlaryň hasyl bolýan ýyly bolsun. Onda ýene bir gezek Täze ýylyňyz gutly bolsun. Täze ýyl, bugün gelli täze ýyl, ýürekleri joşurup gelli täze ýyl, bugün gelli täze